Öňde de bir diýänim, arada bir gelin ediniye, gemide. Gelin ediniye bolir. Gelin gelaýan wagty bir yerden yılan gelýärdi, gelin yılan çakýar. Görgül yılan şobada ölüpdir. Çakanmadyna. Şonu ýaly Hudaýjan biziň Hudaýlara et çygardığım edinen gelinleri yılany öldürýän gelinlerden bolmasyn. Türkmenler dünýäli gelinler ýok, ana gülýär gelinler otur. Ana Leyla'da otur, Nargül Babartynny. Türkmen telewizionyasyndan gelen. Türkmen telewizyon adından mutlaýyn Nargül. Akşamın hayırlı bolsun. Zehir salamla başlıyoruz. Şey deyip başlayalar da Türkmen televizyonyasy. Leyla'nın adından mutlayan aňyrda otur. Ýakdaý bol sözüň mutlaý diýdi. Aydymny öz aýdar ýöne men Leyla'nın adından mutlayan. Şu ýerde oturanlaryň hemmesine de tan etmeklerine haýyş edýän bir topar gyýlar, bulap pırçap yerindik başlap bir urýarlar. Ýa-ni Türkmen halk tan lezginka diýdi bolin moşnu aýallar hassa diýip bir çykýarlar. Türkmeniň hakyky öz tan dekeni. Agay davay da diýjek. Lişni kıgedeki bökýär, davay diýip üç gedek şap ýokardan aşaklygyna. Türkmen gelinler bir lezginka oýnaýarlar, bir hiri edýär. Ödem şu moşnu gelinler bir hiri gözüňi dokundurýar. Moşna görýän bol bardat bolla. Bolçuluk. Yaşlılara terediyen o şıva buraya arjun ýaly bir metafor olan ne panyatny şeýle bolanlar. Daşlarla şeýle düşnükli. Şunu ýaly bolmy. Şunu ýaly ýaşma bura. Ýöne Türkmeniň öýüni şeýle. İlki kıydı gelledini varanlarına vakpı çağış görgülüğün çepek fecedigini hali soraýypdyr diýip ýitirip başlaýarlar. Bir aylap nahara çağırıp. O görgül soňa waka ýörep bilen ok nahara çağırýar ol şeýdiki durýar kurtetinden. Tutup äki diýerler bu takbar ýaram bol palaw iýe. O takbar ýaram bol palaw. Ana bu çağış görýän ýelpeni urdy ужас какой diýip. Это невозможно diýen bolýar, görýärmi? Очень даже возможно. Почему невозможно? Ana şeydip yankı sıvabıracıklar yuvaş moşni ayarlar oluyorlar. Solum sol ayarlan baylıkları oluyor. Görüyor musun? Yine gör. Görüyoracak maşkala. Yani moşni olmuyorlar. Yani o yerde kruplu akulalar var, gigantlar. Yerite. Tantıda edenlerini görüyor musun? Lişni bolanok lezgin ki kovcatın çardan ağrafrağını. Yan bana zakat ettiydiler vakalvina deyip bir neyem ol? Vakalvina deyip tanısadı var mı? Oğlunlar. Türkmen halk sadı var mı vakalvina deyip? Şu diğuran canım şu aydım neyse diyorlar. Kovcu. Bir Türkmen'in kovu orayan halk aydım mı? Oymay limon çıkı, oymay pampon çıkı diyor. Şu pamponlap koyuyorsan şunları. Pamponlap der, pamponlap. Häzir gowy limonçyk, apelsinçyklar hakynda aýdym aýdar, aňyrdan apelsinler çykar, bärden hyýarlar çykar, bärde hyýarlar otur. Aňyrdan akulalar çagyrýan, bärden kilkalar çagyrýan kanka. Döwranjanyny haýyş edýän ýanky. Limonçyky. Biledimi? Onu kıylar hem bana tanıta çağıryan limonlar, apelsinler, mandarinler. Leyla bananlarım geliversin bari geliverin. Hem bana. Bananlarım. O ne oluyor o banan diye. Hayfına değiştim elini Leyla görüyor musun? Arada Leyla geliyaka önünden bir tanlık çıkıptır. Sonuna kalsın görüntünü de. Tanlık görüntü dahi. Ah deyip. Tanlık ağır da götürülmen. Ah diye. Höyt deyip görüyor musun? Arada gurruna diyorlar Leyla görünmedi olin. Ay Leyla avaza gidiptir olin. Delfin süreptir deyip. Leyla delfin sürelmeden delfin Leyla sürer mi? Leyla'nı iyice kurbanlardan çıkıptır delfin. Delfin çıkandan Leyla da vaktana dönüyin delfin sana. Senin aylanayına diyor. Ece olin. Delfin ayarlığın hen iğmeyinle diye atıyor diye yankı çıkıp. Şonu yani Leyla'nın tanıda çağırıyan men ayarlığın gelen yağdayı ortaya tanıt eder, üşüp. Hemmemin. Nargülüm çağırıyan şu yerdeki kirkalar, apelsinler onunla, Türkmen halk aydımı limon çıkıyor.